Bu biri i bärde ikinjisi we operator gel. Gel gel. Arkaýyn oturaberesiz maşyda tip aýaklaryny. Hemmä salam dostlar janyňyz sagmy Ergeç Tuzu magazinimizde nesip edenden 2 sanak ayak massajymyz gidip otyr dostlar biri i bärde ikinjisi we operator gel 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 sorman entek Dostlar toý toý ýerinde ýöne hyzmatymyz size hyzmatymyz duranokdyr. Daway. Bu kolonkadan gitýändir. Daway. Üçüsini daslap etýäs häzir. Gitdik. Garaň bu ýakyp öçürer soňundan mı? Ana. Uje muny 3 skorsu bardan. Ine, muny derseňiz öçer ine. Öçde gördüňizmi? Muny bir gezek basasyz iň e, pes näse budan. Abarot aşakny massaj etmekden bu kolu. İyi olsun skorsu bar uje şunu ine. Uje üýtgedi. Budam üýtgedi uje. Muny goşsaňyz wapşe üýtgedi uje. I muny goşsaňyz ýene üýtgedi. I bulany e, şunu skorsları bardan 3 skorsu. Polny skorslar Arkaýyn oturaberesiz maşyda tip aýaklaryny. Alyň nesip etsin. Bu giýew balaňyzadan bir aýtmaly gepiňiz bolsa aýtyberiň. Rahmat, sag bol. Size keremiňize bereket bergeý. Amin, amin. Janyňyz sag bolgaý Hudaýym. Amin. Bizäni sylapsa Hudaý sylagaý. Salam işte buraya işte. Alyň ese nesip etsin. Arkaýyn aýaklar agyrmasyn nesip etse. Rahmat, Tutdum sag bu bol. gür gür geçsin. Indi muny basasyn öçer ine. Durady. İyi olsan muny ýene-de nätip bilesiz. Garaň bu ýerde zamoky bar şuny. Zamokyny çezesiz eger nätsedan indi kirlenip biledi, zat etip biledi. Şuna diýip zamokyny çezesiz. Awa, şuna diýip alarsyz ýene. Ýene. Ýuwasyz dogry kir maşyna taşysyz. İyi olsan ýene hem dakasyz lan, şuna dakyp bilesiz ýene. Ýene bir aýak massajörimizi taşlap neme edip çykdyk. Indi ikinjisine gitjäs dostlar. Salam aleyküm. Ýagşymysyz? Bluetooth mode. Muzika etdirip. Dillerde bar syrym özge bilmesin, bilmesin Ykbal ikimizi aýra salmasyn, salmasyn Aýralyk ýoluna ugratma meni. Ana, nesip etsin. Ýa polisi mi? Awan. Nesip etsin toýly kolonka bolsun inşallah. Nesip etsin, nesip etsin.